Türkmenistanyň Ahal vilayatynyň Akbuğda etrafyndan millik yerlerini almak üçin we jaý alınmak üçin raýatlaryň para bermäge mejbur bolýanlygyny azatlygyň vilayatdaky habarçysy şeýle tejribeleri başdan geçiren adamlaryň sözlerine salgylanyp gizlinlik şertlerini habar berýär. Köp sanly raýatlaryň paýtagta gulaýlaşmak üçin Akbuğda etrafynda ýazgyda durmagy isleg bildirýändigini belläň habarçymyz beýleki bir tarapdan şeýle mümkinçiligi eýe bolmak üçin adamlar ortaça 10.000 Amerikan dollary mösbörüne para vermeli diýip 12-nji aprelde habar berdi. Asliyetinde döwletiň maşgalalary goldamak üçin ýaş satynjalara gönüktirilen ýeňillik siýasatynyň talaplaryna laýyklykda şeýle millik yerlerine eýe bolmak üçin 200-450 manat ýagny $30 aralygynda döwlet pajy alynýar. Şol bir wagtyň özünde agzalýan etrapda ýazga durmak üçin hem para talap edilýändiginiň üstüne açan habarçymyz, munyň üçin isleg bildirýän raýatlaryň $20-30 aralygynda para bermeli bolýandygyny, şeýle ýagdaýlary başdan geçiren raýatlaryň sözlerine salgylanyp habar berdi. Öňe sürilýän edenetdiligi etrap häkimliginiň pasport bölüminiň, polisiýanyň raýatlary pasportlaşdyryş bölüminiň we olaryň ila tarapyndaky araçylarynyň baş goşup guramolaşdyrýandygyny yerli ýaşaýjylara salgylanyp habarçymyz aýtdy. Onun sözlerine göre hususan vilayetlerden gelen telekeçiler ve kanun goraýjy gulluklaryň işgärleri Aşgabatda umtylmak üçin agzalýan etrapda ýazga durmagy amatly hasaplaýar. Beren maglumatlaryny Akbuğda etrafynyň guruluşyk we awatlaýyş bölümindäki galatlyklara da ünsü çeken azatlygyň habarçysy adamlaryň guruluşyk etmek üçin jaý salmak ýa-da awatlamak üçin bu bölümden ruhsat almaly bolýandygyny aýtdy. Şeýle-de yerli ýaşaýjylar bir millik ýeriniň bir wagtda 3-4 adama satylýan wagtyna da duş gelýärler diýip habarçymyz belledi. Etrapda gurulup 30 ýyllyk ipoteka kartlary esasyna ulanylmagy berilýän jaýlaryň paýlanşygyna da ýüdürilýän kemçilikler sebäpli yerli ýaşaýjylaryň juda nägili bolýandygyny aýratynlygy tap aýdan gurrundyşymyz, agzalýan 2 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň edinmek üçin $40-50 000 mösbörüne etrafyň agzalan bölüminiň degişli resmiýlerini öňünden para berilýändigi barada ila tarapynda gurrunlaryň ýaýranlygyny habar berdi. Azatlygyň vilayatdaky habarçysy öňe sürilýän korrupsiýa hadisalary we munyň netijesinde yerli ilatyň ejir çekýändigi baradaky habary ýetiren soň bular bilen bagly deň derejede ähmiýeti eýe bolan ýene-de bir maglumaty paýlaşdy. Ýagny habarçymyz agzalýan kanun bozulmalary diýişli Ahal vilayat prokuraturasynyň çykaran teklipnamasynyň asıl nusgasynyň göçürmesini azatlyga hödürledi. Vilayat prokurorunyň goly bilen tasdiklanan resmi namada etrapda yer böleklerini iýeçilige bermekde ýol berilen beýdüdgünçülikleriň üstüniň açylanlygy aýdylyp, vilayat bu etrap häkimlikleriniň degişli resmiýlerine kanun bozulmalary düzetmek boýunça anyk çäreler görmek teklip edilýär. Şeýle-de prokuroruň teklipnamasynda vilayat bu etrap häkimlerine kanun bozulmalary ýol beren jogapkär işgärleri düzgün nizam jogapkärçiligine çekmek meselesine garamak teklip edilýär. Paraxorlugy baş goşunlygy aýdylýan resmiýleriň jogapkärçilige çekilip çekilmänligi baradaky maglumatlaryň özüni nämäli galýanlygyny belläň habarçymyz, ila tarapynda resmiýleriň jaý we millik yerleriniň paýlanşygyna ýüdürýän korrupsiýa hadisalary hakyndaky gurrunlaryň entek ýatarly däldigini ýaňyzyp, beýleki vilayat we etrap merkezlerinde de şeýle hadisalaryň giň ýaýranlygyny sözüniň üstüne goşdy.